Hezreti Omar razyýallahu anh musulman bolmadyk ýagdaýyndamyş. Kafir ýagdaýyndamyş. Häzir imana girmedik wagtyndamyş. Oňam bir gün Hezreti Omar birden pikirine gelipdir, hiç kimiň pikirine gelmedik zat. O-da şi, şi Muhammet sallallahu aleýhi we sellem şi täze din çykaryp be, gürrüň tapyp be, bir topar mekgelile Habeşä gitdile. Men özüm şuny öldüreýin, hemmämizi dyndyraýyn-da diýipdir. Hezreti Ömer razyýallahu anh 27-28 ýaşynda mert wagtynda, jowan wagtyndaky oglan. Her kimde Resulullany öldürmek ýagdaýy pikir etse-de, oňa ugrap bilmeýän. Soň ulakan, hatda sahabalardan-da her jüre azap berýänmişdik-le, ezýet berýänmişdi, emma öldürme ýagdaýa barmalyädenmişdik, hatda kafirligiň öz ýagdaýy-da. Emma bir gezek Omar 28 ýaşyndaky oglan, Eý, öldüreýin, dyndyraýyn-da diýip, gylyjyny alyp, ugrapdyr Resulullah sallallahu aleýhi we selleme garşy. Oňam öňünden bir adam çykypdyr, Eý, Omar, näme hewere bolup berşiň, ur däde diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Uridu an aqtula Muhammeden sallallahu aleýhi we baraka we sellem. Muhammedi öldürip dyndarasym gelýär diýipdir. Hemmämiz dynsak, rahat bolsak diýipdir. Oňam ol adam aýdypdyr, Weý diýipdir, Efela edulluke ala alal ajab ýa Omar? Inne hatanaka we uhtaka kad sabaw. Weý sen şoňa şeýtjek bolup bäňmi diýipdir. Nämeden çürim şeýtjek bolýaň? Onda Muhammet täze ýol tapyp bä diýipdir sallallahu aleýhi we sellem. Muhammedi öldürjek bolup ýörme diýipdir. Seň aýal doganyň-da şeýle diýipdir. Seň körekeniň-de şeýle diýipdir. Hezreti Omaryň habary ýokmyş. Öz aýal dogany-da imana girenliginden, damatlary körekenleriniň-de imana girenlerinden. Öldürjek bolsaň, saklajak bolsaň, äwel öz içeriňi sakla diýipdir. Sen näme baryp Muhammedi öldürjek bolýaň diýipdir. E, çyndan şeýlemi? Şeýle diýipdir. Bar aýal doganyňdan habar al diýipdir. Ol öňünden çykan adam. Oňam Hezreti Omar razyýallahu anh, Femeşa Omaru damiran hatta atahuma. Heý ora gaharda ýa uraryn ýa öldürerin diýip, aýal doganynyň öýüne gaşyn, körekelleriniň öýüne gaşyn gidipdir. Oňam Hezreti Habbab diýen sahaba Hezreti Omaryň aýal dogany we aýal doganynyň adamsy ki Hezreti Omaryň damatlary körekelleri bolsun şolara Kurany Kerim okyp duranmyş. Oňam Hezreti Omar aňyrdan ähä-mühüm edipdir, kim bar öýde gelibermelimi diýipdir. Oňam ol Hezreti Habbab Hezreti Omaryň sesini eşidip öýüň içinde bir ýere girip bukunypdyr. Gorkup bir zat ýa urar ýa öldürer diýip. Oňam Hezreti Omar otaga giripdir. Gelipdir bärik, onda aýal dogandan, körekenden sorapdyr, Ýaňy bir ses eşitdim diýipdir. Ol Hapbäbiň Kurany Kerim okaýanyny eşidipdir ha. Ýaňy men bir ses eşitdim, näme ses bu diýipdir. Bir ýaňy bir ses bardy-da diýipdir. Onda ol Hezreti Omar yzyndan aýdypdyr, Siz-de täze ýola giren nädirsiňiz ýaş Muhammediň ýoluna diýipdir. Sallallahu aleýhi we sellem. Onda Hezreti Omaryň damatlary aýdypdyr körekelleri, Ýa Omar, eraeýte in kanal hakku fi gaýri dinika? Sen hökmän öz ýoluň dogrumyka diýýäňmi? Hak seň barýan ýoluňdan başga ýerde-ha diýipdir. O hem şeý diýenden, Hezreti Omar üstüne böküp, körekellerini urmaga durupdyr. O hem aýal dogany Hezreti Omaryň üstüne baryp, Hezreti Omary çekipdir kenara. Aýyr diýipdir. Mu'min musulman beýik Allah iman we adama urma diýipdir. O hem gahary gelip barşyna aýal doganynyň ýüzüne bile billigi bilen Hezreti Omar razyýallahu anh gaty urupdyr. Fedemiye wejhuha. Om aýal doganyň ýüzünden gan akypdyr. Ýa gözünden, ýa gulagyndan, ýa burnundan bir ýerinden hulasy gan akypdyr, bile billigi bilen gaty aýal doganyna urupdyr Hezreti Omar razyýallahu anh. Om aýal dogany aýdypdyr, Ýa Omar, in kanal hakku fi gaýri dinika, eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh. Uranyň enjeniň menen, gahar-gazabyň menen diýipdir. Bizi ýoldan çykararsyňmyka diýme. Allah Tagalaň hak dininden çykararsyňmyka diýme. Sen azaşyp barýaň diýipdir. Biz dogry ýolda we saňa indi açyk aýtýan diýipdir. Ozal senden basyrýardyk diýipdir. Emma indi biz sarahat açyk aýdýan, bir beýik Allah Tagalaň azamatyna we ma'budy bir hakdygyna imanym bar we Muhammet-de şu beýik Allaň iberen ilçisi we rasuly, men imanym bar şoňa diýipdir. Näme etjek bolsaň ed-ä diýipdir. Oňa hezreti Omar aýal doganyň ýüzünden gan akyp, şikefi aýdyp durşuny görüp, hem eden işine özi ökünipdir, hem utanypdyr. O hem aýdypdyr hezreti Omar, A'tuni hazel kitabellezi indekum. Şo ýaňy okyp duranyňyzy onda maňa bir beriň diýipdir, men-de okyjak görjek diýipdir. Hem aýal dogany aýdypdyr, Inneke rijs, sen bir nejis adam diýipdir. Sen kafir adam diýipdir. Eger gusl etseň, eger suwa düşseň bereýin, ýogsa bermeýän diýipdir. Ol beýik Allahyň kelamy, La ýemessuhu illel mutahharun. Illel mutahharun, oňa päk adam elle girip bilýär diýipdir. Beýik Allaň kelamy nejis adam elle girip bilmeýär diýipdir. Hezreti Omar ony bir suwa düşüp, o hem gelipdir. Indi ber-dä şony diýipdir. O hem aýallyk ony beripdir ýaňky Kurany Kerimiň birnäçe kagyzlary onda sure-i Taha barmyşdyk. Oňam okypdyr. Bismillahirrahmanirrahim. Oňam Hezreti Omar aýdypdyr. Esmaun taýybetun tahira. Eh, nahat owadan at, nahat gowy at, nahat arassa at. Oňam yzyndan Sure-i Tahaň äwwelinden okyberipdir, okyberipdir tä Inneni anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Men beýik Allahdyryn. Menden başga beýik Allah ýokdur. Bes maňa ybadat et we meni ýada sal-da namazyňy ýerine ýetir-de oky diýip, beýik Allahyň kelamyna şu aýat ýetipdir. Ohm şoňa ýetende aýdypdyr, Mä ahsene hadal kelam we akramahu. Eý, nagat owadan keple bula diýipdir. Nagadar gowy zat bu diýipdir. Dulluni ala Muhammed. Şu Muhammed ýerde maňa aýdyň diýipdir, bir ýanyna barjak diýipdir. Iman getirmäň jarakgasy kalbynda urupdyr-da. Sallallahu aleýhi we sellem. Muhammet ýerde diýipdir. Bir barjak ýanyna diýipdir. Ohm ol otagyň içinde bukunyp duran Hezreti Habbab böküp daşaryk çykapdyr. Eý Omar diýipdir. Ýaňy penşenbe gije Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem Hudaý Tagaladan ýalbaryp duranyny men eşitdim. Allahümme aizzel islame bi Umar ibnil Hattab, Hudaýa Umar ibn Hattab bilen yslama yzzet ber diýip Resulullah doga edip duranyny eşitdim. Inşallah şu dogasy kabul bolan ol buşluk Omar ýet Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Safa dagyň düýbündäki otagda şu mahal diýipdir. Sahabalar bilen duş mahal diýipdir. Muhammet Hezreti Omar ýene-de gylyjyny eline alyp, ýene ugrapdyr, Safa dagyň düýbündäki öýe gaşyn barjak, Resulullah sallallahu aleýhi we selleme sataşjak. Ohm barypdyr, gapyny kakypdyr. Fekame rajulun ýanzuru min hilalil bab. Gapyny kakypdyr. Ohm adamlaryň sahabalaryň biri turup, görüpdir, görse gapyň arasyndan görüpdir, görse Hezreti Omar bar. Ohm otagyň içine gulgula bolupdyr. Ýortyp Resulullah aýdypdyr. Ýa Resulallah, Omar gelip dur diýipdir. Ýüzi-gözüniň reňgi-de öçügül diýipdir. Gylyjy-da bar elinde diýipdir. Oňam Hezreti Şiri Huda bolan Hezreti Hamza razyýallahu anh aýdypdyr. Mälekum näme bolýar size diýipdir. Gürrüň näme galma-galba diýipdir. Kalu Umar. Onda ol aýdypdyr, sahabalar aýdypdyrlar, Umar bar diýipdir. Hezreti Hamza aýdypdyr. We Umar, iftahu lehul bab. Umar boldy boldy da açyň gapyny diýipdir. Men özüm boýun alýan diýipdir. Oglandyr ol häzir diýipdir. Şu durşuna gelip Resulullah degjek boldy diýipdir. Fe in kana jaa yuridu hayran bezelnahu we in kana jaa yuridu şerran katalnahu biseyfi. Açyň gapyny diýipdir. Boldy boldy da Omar diýipdir. Şir bolan Hezreti Hamza şikefa edipdir. Resulullahyň agasy. Gowy zat diýip gelen bolsa gowy zat diýipdir. Gerek zadyny bereris diýipdir. Emma şu biderek niýet bilen, biderek pikir bilen gelse, men özüm boýun alýan, öz gylyjy bilen özüni bir bir hüneri geleýin, bir sap geleýin, bir ýol, bir taktik geleýin diýipdir. Öz gylyjy bilen özüni öldüreýin şony diýipdir. Şoň öz elindäki şemşiri bilen özüni öldüreýin diýipdir. Açyň gapyny diýipdir. Oham bir sükut bolupdyr sahabalaryň aralary. Oham gapyny açypdyrlar, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem düýpden özi turup, mübärek nur bolup, bereket bolup, rahmet bolup sahabalaryna hemmäňiz oturyň diýip, Hezreti Omara garşy özi ugrap gapyň agzynda sataşypdyr-da. فأخذ بمجامع ثوبه ثم جبذه جبذة شديدة فقال أما أنت منتهيا يا عمر Ohm Resulullah sallallahu aleýhi we sellem özi turup, baryp Hezreti Omaryň egin-başlaryny gursagyndan ýygnap, çekeläpdir. Eý Omar, seň wagtyň bolmadymy? Gir da indi imana diýipdir. Aýa, eý Omar diýipdir. Welid diýen kafiri bilýäňmi diýipdir. Hudaýyň tersine gitdi. Hudaý Taala ony kyýamata çenli biabraý edip aýat iberdi. Ol Sure-i Müddessiriň äwwellerinde ozal geçendir. Welid diýen kafiri Hudaý Taala biabraý etdi, aýa iberdi şoň hakynda, betbagtlygynyň hakynda. Eý Omar diýipdir. Hudaý Taala seni-de betbagt edip, sen barada aýat ibermäkä gir şu mahal imana diýipdir. Ohm on aýdakana Resulullah sallallahu aleýhi we sellem doga etmäge durupdyr. Allahümme hâzâ Umar ibnel Hattab, Allahümme aizzel islame bi Umar ibnel Hattab. Hudaýa, Hudawanda, Hattabyň ogly Omar şu diýipdir. Hudaýa senden dileýän yslama yzzat ber şuň bilen diýipdir. Ohm Hezreti Omaryň iki gözünden ýaş akyp, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we rasuluh. Ohm Resulullah sallallahu aleýhi we sellem gaty hoş bolup, bir edermen, beýik, merd adam yslama girdi diýip gaty hoş bolup, Allahu Ekber aýdyp, sahabalar-da tekbir aýdyp, Käbäň ýany eşdilipdir kafirleriň oturan ýerlerine. Aha, Hezreti Omar razyýallahu anh islama girip, musulmançylyga girip, bir daýaw sahabalaryň biri Seýýidü Şuhada, Esedullah bolan Hezreti Hamza razyýallahu anh, biri-de Omarul Faruk razyýallahu anh bolupdyr. Aha, Hezreti Omar razyýallahu anh aýdýar, Pikir etdim diýýär, şu Mekge-i Mükerremede iň Resulullah sallallahu aleýhi we selleme gaty duşmanlyk edip beren kim etdi şi? Hä, Ebu Jähl etdi. Ugradym şoňa garşy, otagdan çykyp gitdim diýýär. Bardym, Ebu Jähliň gapysyny kakdym diýýär. Fe eteýtu Eba Jähl hatta zarabtu babahu. Fe haraja ileýe we kale ehlen we sehlen. Ebu Jehliň gapysyny kakdym diýýär, oňa Ebu Jehl çykdy we aýtdy, Eý, Omar, hoş geldiň, gelip, näme diýip geldiň, näme işiň bardy? Oň häzir imana girenden habary ýok bolan. Oň hezreti Omar aýdypdyr, Ji'tu li uhbiraka enni kad amantu billahi taala we bi rasulihi Muhammed sallallahu aleýhi we sellem we saddaktu bima jaa bihi. Geldim saňa şuny habar bereýin diýdim. Men-de mu'min musulman. Men beýik Allaň azamatyna imanym bar, Rasulyna imanym bar we getiren Kuranyna imanym bar diýdim. Oň Ebu Jehl gapyny darkyldatdy, ýapyp goýberdi maňa garşy. Başy kesim gulak asmady diýipdir. Ondan soňram gitdim As diýen bir aňyrda bir zaňňar nejis adam bardy, oňa gaşyn bardym. Oň-da gapysyny kakdym. Oňam gapyny açdy, Hoş geldiň, aýdyber, eý Omar diýdi. Oňam men aýtdym, Beýik Allah Tagalaň azamatyna we Resulullaha we Kurany Kerime iman getirdim diýdim. O-da gapyny darkylladyp ýapyp goýberdi diýipdir. Oňam bu gürrüň Mekgeýi Mükerremede gowja ýaýrapdyr. Ki Omar musulman boldy, yslama girdi diýip. Oňam kafyrlar iki-üç ýüz nefer bolup maslahatlaşypdyrlar, Welin fursatda Omary öldüreýliň diýipdirler. Bolmaz bijire bolsa. Yslam günbe-gün merd adamda imana girip barýar, yslamyň yzzeti galyp barýar, Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň kömekleşleri, arkalaşýanlary köpelip barýar, muny öldüreýliň diýipdirler. Hemmeler agyzlaryny birikdiripdirler. Ohan, kad sale bihimul wadi, bir oý dolup duranmyşdy kafirlerden. Iki-üç ýüz nefer bolup öldüreýli diýip dukala. Oham ulakan ýaşuly kafirleň biri gelipdir, näme etjek bolýaňyz diýipdir. Onda Omar şu öýde, biz öldürjek şony diýipdir. Onda ýok diýipdir, öldürmege barmaň diýipdir. Urulmaly bolsa urmaly bolsun diýipdir. Azap şikenje bolsa bolsun diýipdir. Öldürilme ýagdaýyny agzamaň diýipdir. Eger ölüme düşse, taýfa taýfa bolar diýipdir. Mekgäň, Käbäň bükülli hormaty gaçar, biderek bolar. Ata-babamyzdan gelýän zada iýmeýär bu zat diýipdir. Oňam hezreti Omar razyýallahu anhy üýşüp öldürmeden galypdyrlar. Oňam hezreti Omar razyýallahu anh aýtýar, Mekge-i Mükerremäň kafyrlaň iň fuzul adamsyna baryp sataşdym diýýär. Aňyrda bir kepçi, bir zat bolsa baryp kafyrlara ýetirýän bir fuzul kepçi adama baryp aýtdym diýýär, men-de iman getirdim, şol fuzullyk edip basymrak aýtsyn ýyrak aýtjak bolsa diýip. Oňam o-da aýdan boýum derrew gygyrdy Käbäň ýanyna, Eý jemaat, Omar täze ýola giripdir diýip. Oňam hezreti Omar aýdýar, men-de yzyndedim aýtdym, Kezebe, welakinni kad eslemtu, täze ýola giremak, mu'min boldum, musulman boldum, beýik Allaha iman getirdim, Resulullaha iman getirdim, täze ýola giremak men diýipdir. Oňam iki-üç ýüz nefer barmyş. Olar üýşüp gelip, meni urmaga durdular. Men olary urmaga durdum. Olar meni urmaga durdular. Men olary urmaga durdum. Urşuberdik. Men ýeke, olar iki-üç ýüz nefer. Urşuberdik, urşuberdik. Tä gün ýagşy üstümize geldi. Men ýadadym diýipdir ýeke bolansoň. Oňam Hezreti Omar razyýallahu anh ýadap oturdym. Olar-da urjakdan, emma öldürmelilerden. Urup-urup ýadap, olar-da durdular diýýär. Oňam Hezreti Omar aýdypdyr, If'alu ma bada lekum. Näme etseňiz ediň diýipdir. Men beýik Allaha imanym bar. Men Resulullah imanym bar diýipdir. Men tamam boldy diýipdir. Oham mundan sowulşypdyrlar. Oham Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna barypdyr Hezreti Omar. Kynçylyk çekmedik sahabalar ýok. Eý dostlar, eý imanly doganlar. Musulman bolanda bir gün geçmäkä kafirleň elinden nadyr azaplar görüpdir. 200 nefer bolup, 5-6 nefer bolup daşyňa alyp uruljak bolsa adam nadyr darygar, nadyr kynçylyk görer. Emma imanlar bolansoň, mümin musulman bolansoň mert bolup durupdyrlar. Ohan Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bardym diýýär. Aýtdym, Ýa Resulallah, Elesna alel hakky in mitna we in haýýina? Ýa Resulallah, biz ölsek, diri bolsak, biziň ýolumyz hakmy, hak dälmi diýdim. Onda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Ölsek, dirilsek, hak diýdi. Onda aýtdy, Wellezi, men aýtdym diýýär Hezreti Omar ohan. Wellezi Wellezî ba'asek bil hakky lenahrujanne. Ýa Resulallah, näme diýip şu otagyň içinde bukunyp namaz okymaly diýipdir. Çykaýly Käbäň ýanynda okaýaýly diýipdir. Kafir adamlar Käbäň daşyny alyp otyr diýipdir. Bu azamatly Käbäň ýanynda biz näme okymaly diýipdir. Iki sepe deýil diýipdir. Bir sepde Hamza dursun, bir sepde-de men duraýyn diýipdir. Sen-de ortadan diýipdir, gideýli ýa Resulallah diýipdir. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bolýar diýipdir. Öwwelin bar, Hezreti Omar razyýallahu anh musulman bolup, indi iki sep bolup, Bir sepiň öwwelinde, öňünde Hezreti Hamza razyýallahu anh, o bir sepde-de Hezreti Ömer Faruk razyýallahu anh iki sep bolup beýik Allah tekbir aýdyp, tesbih aýdyp, Käbä gaşyn ugrap, öwwelin bar Käbäň ýanynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sahabalary bilen namaz okypdyr. Ýogsa mundan ozal Resulullah sallallahu aleýhi we sellem okaýarmyş, sahabalar okyp bilmeýärmişdiler Käbäň ýanynda. Hatta dahalnal mesjide, fenazarat ileýe Kureýş we ila Hamza Fe asabetum ke'abeh lem yusibhum misluha. Oham kafirler meni bir gözleýärler, Hamzany bir gözleýärler. Meni bir gözleýärler, Hamzany bir gözleýärler. Ellerinden ne zat gelmän hemmämiz duransoň, oham bir aňňalyp narahat boldular. Bijirek narahatçylyk kafirlere häzir gelmäpdi diýipdir. Oham Hazreti Ibn Mesud razyýallahu anh aýdýar, biz hiç Käbäň ýanynda namaz okyp bilmerdik, taýynki Hazreti Ömer Faruk razyýallahu anh musulman bolup, oham biz Käbäň ýanynda sahabalar namaz okydyk diýýär.